Tuğleme Hocadur'da bir Türkmen halkının kalbına sığınan güýçli bir gaýtalanmazak bara artistlerin bilirdi abi. Onun şunýalap adamın ýany ýoldaş bolup ýaşamak, uýsanmak özünde ne täsirler bardyr ýa ne hirek bar ha. Ýa gülkünç wakalar bolup durmuşyňyzda. Men bulara durmuşa çykyp gelemde, bular hemme semeyni bular şadyan ekenler. 5 tane aýallagyny bar. Bular iki erkek, yine bir ağatı var. Onların himmeti bir hil şadiyan bular. Men başta bulara gelin gelen mahallem gülüp şu äňim ýa-da. Himmet bir hil komik bular. Ha öyle masraf. Hocadanam hawa bulardan hocadanam geçirýärdi da olar. Hatam gülkünçdi. Aýallyk ollary, erkek dogany, şoň ýaly bir hil äňim agyrýatdy da şulara gelende gülüp başta. Onun köplenç bir maymunun rolunu yerine getirensen, toya da gidende bir ýagdaýa bolsa, tepil jogap gelýän mahallar bir hil goýgörýärdi. Renki goýgörýär. Garaja olan olandan bir hil goýgörýär ýa-da de menem gakarym çykarjak bolup diýädim da, mollalara da dugun çök dup bersen bolýar, maymun bilen emne kaňyp koýar ýa-ni keller. Azy barmana ýadım da ke wagtlar. Köplenç mede maymunun rolunu yerine getirýärdi. Onun şu maymun bol böylerine de maymun bol. Saçılar rahatlarım bir hil şadiyan hemmet şadiyan tohum böyler komik bulan. Eti onlarına bir dak yer koyan yani ne güldür şeyle bir hil şadiyan. Allah tarafil berdi. Allah tarafil bulan. Şu adam zon karanlık otursun göreyim yatkalmaz. Sana bu yüzden otur gel nece be. Bana bu yüzden versin bunu.